Hormatly okuyucular, Gadymy Köňörgünç topraklaryndan size şekilli maglumatlar ýetirýäs. Meniň ýanymda Daşow Syýahat Hojalyk Jemgyýetiniň Köňörgünçdäki wekili Ataway Kazakow. Ataway aga gadymy Daşow topragy, Harizm döwletiniň paýtagty bolan gadymy ýadygärlikler bar. Ine şöre gezelenje gelmek isleýän, ziýarata gelmek isleýän jahan keşteler üçin ýa-da raýatlygymyz üçin, ildeşlerimiz üçin Daşow Syýahat näili hyzmatlar ötürleýär? O doğrudanım Daşow Syýahat Hojalyk Jemgyýeti Türkmenistanyň raýatlaryna, bundan başga da daşary ýurtly jahan keştelere özüniň gadymy taryhy ýadygärliklerindäki o gizilenç etmek, olar barada maglumatlar bermek ýaly o hyzmatlary hödürleýär. Ine hemmemiziň bilişimiz ýaly soňky döwürlerde Türkmenistanymyza gelýän jahan keşteler, syýahatçylaryň sany gitdigiçe köpelýär. Ine şolary hyzmat etmek barada biziň Daşow Syýahat Hojalyk Jemgyýetimiz özleriniň işlerini amal aşyrýar. Indi şunu diýjek bolýanlar. Vilayatlarda misal men näle Köňörgünçl däl, Daşowzul däl, Aşgabatdan geldim, Ahyllan, Balkandan geldim. Men uçorlu gelen ýagdaýymda howa menziline düşdüm ýa-da otly bilen gelemde wagzalla düşdüm ýa-da awtobusly geldim. Men şol Daşow vilayatynyň çäklerine girenimden men öýüme dolanýançam ähli hyzmatlar hödürleýäňizmi Daşow Syýahat bolup? Hawa biziň Daşow Syýahat Hojalyk Jemgyýetimiz şu islenlik jahan keşte bolsun, Türkmenistanyň raýaty bolsun, şu biziň vilayatymyzyň gadymy taryhy ýadygärliklerini gezelenç etmekligi maksat edinýän bolsa biz ähli hyzmatlary hödürläp bilýär. O hyzmatlaryň arasynda diýeli, ol uçor bilen gelýän bolsun, tapawdy ýok, otly bilen gelsin ýa-da awtolog bilen gelsin. Biz ilki şolary gelýän ýerine menzilden garşy alyp, şolary aýlanýan ýerlerine ýadygärliklere aýlanmak bilen bir hatarda olaryň transport, ýani ulug hyzmatlary, o imit hyzmatlary, ýatak jaý hyzmatlary we başga da şo syýahatçynyň isleg bildirilýän hyzmatlarynyň ýit terjimeçilerimiz bar. Mysal üçin Türkmenistanyň raýatlary gelýän bolsa öz dilimizde, türkmen dilimizde gitlerimiz bar. Şo taryhy ýadygärlikler bilen bagly bolan ähli gurrunlary geçirmek, o syýahatçy jahan keşte hasty düşnükli dilde düşündürmek üçin ýörüte biziň gitlerimiz bar. Siz şunu diýjek bolýaňyz, belki adam ömrüne ilkinji gezek ýa-da näçe ýylda bir gezek gelip bilýär ziýarata Köňörgünçe. Siz geleniňize görä syýahatyňyzy iň ýokary derejede geçirjek bolsaňyz Daşow Syýahatynyň hyzmatlarynyň peýdalanyň diýjek bolýaňyz raýatlary. Hawa dogrudanam biziň Daşow Syýahat Hojalyk Jemgyýetimiz özüniň iň gowy hilli syýahatça gyzykly bolar ýaly düşünje bermek, ýaşamak üçin imit beýleki hyzmatlary bilen hasy gowy hyzmat etmek üçin özüniň hyzmatlaryny ödürleýär. Ine şonu aýdasym gelýär-de. Mundan başga da men bilýänim Daşow Syýahat Hojalyk Jemgyýeti beýleki vilayatlar bilen hem işleşe, beýleki kärhanalar bilen beýleki vilayatlara, belki Daşow vilayatynyň gitjekler üçin hem syýahatçylyk hyzmatlaryny ödürleýäňizmi? Hawa biziň kärhanamyz diňe bir Daşow vilayatynda däl-de eýsem ýurdumyzyň çäginde beýleki vilayatlarda ýerleşen taryhy ýadygärlikleri, arkitektura ýadygärliklerini, gyzykly gezelençleri etmek üçin öz hyzmatlaryny hödürleýär. Ine oňa edilýän gaýdyşymyz ýaly syýahatçy bilen baglanşykly bolan ýol hyzmatlary, ýatak jaýdyr, transport beýleki vilayatda ýerleşen syýahatçylyk kärhanalary bilen ysnyşykly o gatnaşyk edip şo hyzmatlary amala aşyrýar. Onda men Türkmenistanyň islenlik ýerine, hatda daşary ýurtlara gitjek bolsam, gelip siziň kärhananyňyzyň doly hyzmatlarynyň peýdalanyp men hiç ýyl kelle agyrsyz ýatak jaýymyň aladasyny etmän ýa-da nirde ýüçerkem ýa näil bolar gadyan aladalar etmän hemme hyzmatlar sizden peýdalanyp bilýänmi? Hawa dogrudanam şeýle. Biziň kärhanamyz diňe bir ýurdumyzyň çäginde ýerleşen taryhy ýadygärlikler däl eýsem daşary ýurtlara hyzmat syýahatçylyk etjek bolýan jahan keştelerdir. Syýahatçylary öz hyzmatlaryny hödürleýär. Mysal üçin alyp göreli haýsy ýurda gitjek bolsa ilki bilen şoň wizasyny, onuň umuman otel, ýaşaýyş jaý, imit beýleki de şo syýahatçylygyň isleg bildirilýän hyzmatlarynyň ählisini ýerine ýetirmek ýaly işleri öz üstümizde alýas hem de şonu hyzmat hödürläp bilýär. Indi biziň bilýänimiz Daşow topragy diňe bir ýadygärlikler bilen däl, etnografik, tebigi taýdanan baýda. Mysal bir jahan keşti, küýze gäri görjek, küýze näp ýasalyşyny ýa-da agoýuň näp dikilişini görjek ýa-da beýlek etnografik zatlar görjek ol mümkinçiliklerim barmy sizde? Bar, hökmen bar. Olunny syýahatçynyň ýanky isleg bildirilýän ugrda mysal üçin etnografikmi, beýleki gadymy ýanky nähilik diýen. Ýanky agoý türkmeniň milli baýlygy bolan agoýyň guruluşymy ýa-da küýde gärçilikmi, tapawdy ýok şoň bilen bagly şol işi amala aşyrýan adam bilen duşuklar geçirmäge, hasty düşünükli edip şolary düşündürmeklige şunu ýaly işlerem biz hödürläp bilýär. Çöl tebigatyny göresi gelýän raýatlymyz üçin
bir çölde bir dinç alıp misal Ağoýda ýatyp bir sazan ojaryň oduny çay gaýnadyp bir şoň ýaly mümkinçilikler hem bar, şoňa seýahatçylyk. Bar hökmen bar. O sebäbi türkmeniň bir milli däwi de ol. Türkmeniň Ağoýunda oturmaklyk, ojaryň odu bilen çay içmeklik, gyzykly gurrun geçirmek, düýe çalydyr. Başga da şuny ýaly bir adamyň teşnesini gandyrmak, adamyň saglygy üçin peýdaly zatlary gurrun bermeklik näşeler ýaly hyzmatam bizde bar. Siziň alyp baran işiňizi mundan beýlek işiňizi rowaşlap pajarlamagyny arzu edýäs. Köp sag bolun. Taňry ýalkasyn. Hyzmatymyzdan peýdalanyň hemişe biz taýýar. Sag bolun.